Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň bazarlarynda ýerli ýyladyşhanalarda ýetişdirilen hyýar, pomidorlar 3-4 esse arzan bahadan satuwa çykarılıp başlandy. Bu hyýaryň 1 kilogramy 3 manatdan, pomidor 3,5 manatdan satylýar. Öňelerin 1 kilogramynyň bahasy 10-12 manatdan bahalanýardy. Häzir Eýrandan import edilen 1 kilogram hyýar bolsa 15 manatdan, pomidor 20 manatdan satylýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 21-nji ýanwarda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu hyýar pomidorlar welaýatyň Farap we Çärjew etraplaryndaky uly ýyladyşhanalarda ýetişdirilen gök bakça önümlerdir. Lebaply habarçy duýdansyz döredilen bu arzançylygyň sebäpleri we onuň haçan içenli dowam etjektigi barada resmi düşündürüşiň ýokdugyny aýdýar. Ýönol ýyladyşhanalaryň anonim şertde maglumat beren resmilerine salgylanyp, ýerli hyýar pomidorlaryň bazarlarda arzan bahadan satylmagynyň sebäplerini bularyň Russiýa we Gazagystan ýaly döwletlere satylmandygy bilen baglydygyny belleýär. Bu hyýar pomidorlar çüýräp zaýa bolmasyn diýen niýet bilen arzan bahadan satylýar. Sebäbi bu önümler Russiýa, Gazagystan ýaly ýurtlaryň standartlaryna dolu gawat gelmedi. Şol sebäpli satylmady karitler ýerli bazarlarda arzan bahadan satylýar. Türkmen ýyladyşhanalarynda hime dermanlary, azot giňden ulanylýar. Bu hasylyň köp ýöne onuň hiliniň pes bolmagyna getirýär. Daşary döwletler normadan köp hime bar önümleri satyn almaýar. Ýerli bazarlarda eklenç aladasyndaky adamlaryň köpüsiniň bu hyýar pomidorlara näçe hime azot goşulandygy bilen işi ýok diýip, habarçy ýyladyşhanalaryň biriniň haritlaryň satuwyna gözegçilik edýän şäheriniň sözüni tisdirledi. Azatlyk radiosynyň bu aýdylanlary Lebap welaýat häkimligine, ýyladyşhanalara we türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň Türkmenabatdaky bölümine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Soňky ýyllarda türkmen hökümeti ýurtda azyk bolçulugyny üpçün etmek, şeýle-de daşary döwletlere eksport edilýän gök bakça önümlerini artdyrmak maksady bilen ýurduň dürli künjeginde ýyladyşhanalary gurýar. Ýyladyşhanalar Gollandiýa, Ispaniýa we Daniýa ýaly ýurtlardan satyn alynan döwrewap tehnologik enjamlar bilen üpçün edilýär. Şeýle ýyladyşhanalaryň biri 5-nji dekabrda Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň üzümçülük daýhan birleşiginiň çäginde açyldy. Geçen ýylyň 26-njy iýununda bolsa ýurduň döwlet mediýasy Türkmenistanyň gök bakça önümlerini eksport edýän ýurt hökmünde öz pozisiýasyny berkidýändigini aýdyp, 2019-njy ýylda 15.000 tonnadan gorak pomidoryň we hyýaryň daşary döwletlere iýerilendigini habar berdi. Bu habarlaryň fonunda Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorynyň karantina degişli edilip, oňa garşy gadaganlygyň girdilendigi barada maglumatlar hem peýda boldy.